Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdäniň jem bilen men ýoksan Nurwan. Bu hepde azatlygyň esas temaları köp okulan makallarymyz, köp dinlenen gepleşiklerimiz Bagsy Nadir Habibowyň azatlygy skanyny barada çaklamalar. Owgansana tutulanyny aýdylýan Türkmenistanly jeňsi, halkara aýdyňlyk guramasynyň Türkmenistan ýene iň korrumpiýlenen ýurtlaryň biri hökmüni ikrar etmegi, daha şoğuzda bolan ýol helakçylygy, Türkmen howa ýollarynyň edarasynda kassirleriň sanynyň 3 hesse azaldylmagy we beýlekler barada boldy. Daşary ýurtlardaky Türkmen studentleriniň pul kynçylyklary baradaky söhbetler Şlumud bolsa imkan görülüňçi, tesgirçi eken gepleşik boldy. Siz hem gepleşiklerimizi dinläp makallarymyzy okap, öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýar. Türkmenistan'da prezident saýlawlaryna taýýarlyk görülýär. Türkmen telewizionyny prezidentligi kandidatlaryň saýlawçylar bilen duşýanyny habar berýär. Şol wagtda döwlet telewizionynyň prezident Berdimuhammedow hem prezidentligi kandidat hökmüne has köp üns berýänligi, has soňsy 10 ýyl dowam edýän prezident tarypynyň saýlawdan öň has güýçlenen uglarda maglumatlar gelip bolýar. Bu taryp Berdimuhammedowyň daha şoğuz eden sapary bilen baglykda hem dowam etdirildi. Şonuň bilen bir wagtda 27 ýanwarda efire berilen kanun döwlet gepleşiginde hem bellenilýär ýaly prezident saýlawlarynyň demokratik esaslarda aýanlyk we aýdyňlyk görelgeler boýunça geçirilýänligini talýar. Kanun döwlet gepleşiginde tasdiklenmegine görä saýlaw işiniň aýanlygy we açyklygy dalaşgärleriň, ananlan adamlarynyň, synçylaryň, köpçüliklerin habar beriş teristleriniň gatnaşmagy bilen üpçün edilýär. Emma yerli synçylar we türkmen rejiminiň tanqytçylary Türkmenistanyny Medwedew adatlygynyň düýpden ýokdugyny, döwlet ýetkiliginiň Medwedew bolsa jurnalizmiň obyektiwlik bir taraplyk görelgelerini bozup 20 ýyldan gowrak wagt propaganda bilen meşgullanýanlygyny öňe sürýärler. Howpsuzlyk meseleleri sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran 67 ýaşyndaky Aşgabatly synçynyň pikirine görä Türkmenistanly prezident saýlawlary Medwedewyň diňe döwlet başçylygyny gollamak we öwmek esasynda geçirilýär. Ol bu pikirni ýokarda ýatlanan kanun döwlet gepleşigini alyp barýan parlament deputaty Bekmurat Amanowyň hem allygyna bir kandidaty prezident Berdimuhammedowy öňünde bilen delillendirdi. Gurrun edilýän telegepleşik prezident Berdimuhammedowyň Daşoğuz welaýatyna iş saparyny amala aşyrmagynyň ýa-da gawat geldi. Türkmen telewizionyny prezidentiň bu saparda saýlawçylar hökmüne Demirgazyk welaýatynyň owuzlyk işgärleri bilen duşýanyny, olarga dıklandyrýan soraglary jogap berenligini habar berdi. Şeýle-de döwlet ýetkiliginiň telewiziony Guwada getrawynyň awadanlyk daýhan birleşiginiň kärenneçisi tanadylan Pirnefes Ibragimowyň Berdimuhammedow öwaydan sözlerini ýyle ýetirdi. Hasanygy Ibragimow owuzlyk işgärleriniň adyndan çykyş edip özleriniň diňe Berdimuhammedowa ses berjekdiklerini, başga bir adamy prezident hökmüne göz getirip bilmeýänliklerini aýtdy. Hormatlar gadagymyz. Sizden başga ýurt başçylygymyz göz getirmeýär. Prezident Berdimuhammedow saýlaw kampaniýasy üçin özüne berilýän efir wagtyny beýlek kandidatlara paýlap bermek tawsyranyna bolsa, mundan öň Balkan, Mary we Lewap welaýatlaryna iş saparyna bolanda saýlawçylar bilen duşup, olarga dıklandyrýan soraglary jogap beripdi. Döwlet telewizionyny bu duşuklara gatnaşdyrylan adamlaryň arkadaga şöhrat diýen şygara gyýgyryp, saýlawda diňe Berdimuhammedow ses bermegi wada berişlerini görkezipdi. Yerli synçylaryň tasdiklamagyna görä Türkmen telewizionyny saýlawlaryň öňünde kampaniýa ornuny Berdimuhammedow uzaklygyny has güýçlendirilen depkinini öwmek işini alyp barýar. Şol wagtda beýlek kandidatlar barada diňe guruk habarlar berilýär. Mundan başga yerli synçylar prezident bilen duşuklary hem isleg bildiren adamyň eltilmeýänligini, diňe artykma sora bermejek adamlaryň gatnaşdyrylýanlygyny aýdýarlar. Prezident Berdimuhammedowyň daha şoğuz eden iş saparynyň dowamyna bolsa, telewizioniýa süjetinden görnüşine görä aýnanyň aňyrtynda toplanan adamlaryň oňa daşdan el galgadyşlary görkezildi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemin halkyň ses tapgyryndan Mary welaýatynyň özüni orasahat diýip tandan pensioner bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Türkmen telewizionyny prezidentligi kandidatlaryň saýlawçylarga dıklandyrýan soraglary jogap berýänliklerini aýdýar. Emma bize gelip goşýan habarlarda saýlawçylaryň arasynda bankda köýen pullarynyň ykbaly bilen gazyklanýanlaryň hem bardygy. Bu barada prezidenti sora bermek mümkinçilikleriniň bolsa döredilmeýänligi aýdylýar. Habarçymyz Sultan Açylowaň bu barada geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläýin. 1993 ýylda Türkmenistanda milli manatyň dolanşyga giredilmegi bilen
Türkmenistalaryň hasalarda goýan goýumlarynyň köýünde barada kän gurrun edilýär. Indi şu barada siz näme aýdyp bileňiz? Öz misalyňyzda siziň köýdüren goýumlaryňyz bolupmydy? Bu zatlar näse gaty dogry bellediniz. Meniň hem şol Rus döwründe gazanan pullarym barçasy köýdi. Hiç zat alyp bilmedim. Zaya diýip ya ýene bir zada gerek bolar diýip ýygdan pullarym köýdi. O zaýym ýokdy şu wagtlar. Men zay üçin topladym, şonu her aýlygymdan geçirdim. Aýlykdan da bir iýje işigimizden galanjagyny geçirdim kassa. Şu pullardan hiç zat alyp bilmedim men, köýüp gitdi şu pullarym. Deregine biýlagary redikulit gazandym. Şu pullarym gidenine çıdaman. Şu pulların gitmegi arly meniň ýatlasaňyz içim odalýar, bagrym dilinýär, ýüregim ýanýar. Näçe bir adamlaryň başga menden başga näçe bir adamlaryň pullary köýdi. Aladydan, nerwden, gaýgydan radikulit gazandym, dogrusyny aýtsam. Indi bolsa näme häzir uzypsy alýan pensiýamyzym şu radikulite gidýär, kesellenme gidýär. Oňa da ýeten ok. Oňa da bejermene ýeten ok. Türkmenistanyň prezident döwlet başyna gelenden hem Mar welaýatynda, Mar welaýaty şunun kandidaturasyny goldanda, halkyň öňünde çykyş edende döwlet ýolbaşçysy halkyň köýün goýumlaryny gaýtaryp bermek barada gurrun gozgapdy. Indi şu gurrun ýygy nähilek boldy? O kassalara barıp derňämizde dokumentlerini düzüp koyduk, yokordan buyruk bolsa berer diýip aýtdylar bize. Ýöne intek derňelerinde adam ýok mu kadiýan berilmek hakynda hiç ýyl gurrunum ýok. Ýyl arasynda onu aýtmagy hem adamam çekinýär kadiýan mene. Indi döwlet gurrunlaryny bizken başymyz çykan ok, goşulşyp beremiz ok, bize goşanamoklarda. Uzatlary şol ýolbaşçylaryň özleri biläýmese mene dogry bilem ok. Ýöne bize de hiç zat aýdan oklar. Kassalarda bir barıp derňäp görenimde ine siziň puluňyz beriljek, üýşürip goýdyk, belli almaly summaňyz diýip aýtdylar. Emma onuň netije ýok, bize berilýän zat ýok. Şey barada birine gorkman bir neme edip bir özüni orta goýup bir döwlet ýolbaşçylaryna ýüz tutup meselen goýan adama duş gelýäňizmi? Duş mene duş geleme oňa. Sebäbi hem adamam hojalygy bar, çagasy bar. Gorkka da hem adam häzir telek geplemene. Telek däl bolýan halkyň agy ol, halkyň köýün pullary ol. Olatlar dogrusyny aýtmaly bolyn kim aýtjak? Şey özüňiz ýalak ýaşyl nesilden köpmüşi goýumlaryny köýdiren adamlar köpmi? Adam ýaşyl nesillerde bar ahyr olatlar. Ýaşlarda ýok ol, ýaşlar näme indi ýaňy ýetişen ýaşlar bular. Soňky prezident döwründe ýetişen ýaşlar. Bular işsiz häzir özlerini, olar näme diýsin, näme gurulasyň olar. Esasy goýumny ýitiren adamlar ýaşullar häzir. Öňkü işlän taýyz döwründe, ors döwründe işlän ýaşullar häzir. Goýumlaryny köýdiren adamlar. Halkyň hakyky işläp, azap bilen işlän halal pullary köýdi. Indi şey Saýydyň çägindäki böýleki respublikalar garaşdyrlygy alandan soň köp döwletler öz halkyna şu goýumlar gaýdyp berdiň gurrunlar bar. Şu barada näme bilýäňiz? Haýsy döwletler gaýdyp berdi? Kazakistan, Tajikistan, Özbekistan berildi diýip eşitýäsiz. Orfiýet beripdir diýip eşitýäs. Orfiýet şonu öz halkyna gaýdyp berdi onu. Indi hiber umidgarçylygyňyz barmy? Şunu döwlet ýolbaşçylary halka bererden umidgarçylyk halkda barmy? Mene dogrusyny aýtsam halkda umid galmadym kadiýan. Sebäbi hiç bir çyrykdan çykmaga ýer goýmady bular halka. Halk kısmının içinde yaşayar. Bular ne edip? Ardetsin, nire ardetsin. Söz aydara yer yok, ardına aydara yer yok. Hormatly dinleyijiler, habarçymyz Sultan Açylowanyň marly pensioner bilen söhbetdeşligini dinlediňiz. Hepdeniň zeminiň ýartyňyz. Prezident Berdimuhammedowyň Daşowda sapary bilen baglykda Türkmen telewizionyny ýene bir gezek ýerleriň şorlamagy we oňa garşy görülýän çäreler meselesine degip geçdi. Altyn asr Türkmen kölüniň birinji taparynyň işe girilmegi bilen ýerasty suwlary ekin meýdanlarynyň alyp gidýän şorsuw akawalary ýeketek ýokary netijeli suw ulgamyna birikdirler diýip Türkmen telewizionyny aýdylýar. Netijede ekin meýdanlaryny suwarmagy işler gogulanar. Bu çäreler ýurdumyzda we tutuş sebäpli ekologiýa ýagdaýynyň oňatlaşmagyna ýardam berer. Bu ägirdul taslamanyň ikinji taparynyň deskalarynyň gurulşy hem dowam edýär. Bu bolsa ýerasty suwlar o hojalyk ýerurluklar üçin gaýtadan peýdalanmagy ägirdul mümkinçilikler açýar diýip Türkmen telewizionyny tasdikleýär. Emma ýerli synçylar şol sanyna ekologiýa meselelerine uranýan ýazy Aman Ratbugaýew altyn asr Türkmen kölüge ekologiýa barada başgarak pikirdi. Ol Azatlyk radio bilen söhbetdeşlikde bu barada garaýyşyny düşündirip şeýle diýdi.
Esterin dargamagy bilen Türkmenistanyň özüniň garaşdygyny kazanmagy bilen altyn asır Türkmen köýünde öretmek hakynda belli kul netije geldi. Olam Barhan welaýatynyň häzirki Serdar öňkü Kızlarot raýonuna degişli bolan Karaşor çöketdigini biz urlarını yığınamak boyunca yürüytü işler geçirdi. Bir ummana bir taraftan seyredeninde juda bir amatly ýagdaý ýöne altyn asır Türkmen köýlüýän yer bir Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan ýurtlarynyň umumy territoriýasynyň birikýän ýerine, satylýan ýerlerine dören köl, ýöne şu köl hakyndaky Türkmen metbuatyny, Türkmeniň habar işlerine berdiğin haberlerde dine şu altın asır Türkmen köylünün Gow tarafı hakkında gurrun ediliyor, yönü beylik tarafının hakkında gurrun edilen ok. Aman Murat bağışla sözün öğreniniz, bu alınıp barlayan işlerin nähil netijesi var ya da nähil yetmezçilik var sizin pikirinizi. Yerli sıyınçılar, spesialistler bu arada näme diýerler? Altın asır Türkmen köylünün bir yere suunun yığınanmağı bir elbette eğer devlet siyasetinin noktalarından baha versen bir kovlat bolmağı mümkün. Böyle hakikat noktalarından baha versen orin altın asır Türkmen köylünün yine de 20 yıldan belki 25 yıldan dine Türkmenistan'ın derleysem Orta Asya'nın Edir Arar köylünün betbastırık bolşalı Ararlygynyň betbastyrlyk bolşaly bolmanyna 3 tane özbaşlyk döwletiň ýagny Kazakistanyň, Türkmenistanyň, Özbekistanyň ekolog betbastyrlyk bolup defesinden inmek juda ehtimal we teräbi aňarsyna juda ulgatdyr ýa-da ulu haraplamalar ýa-da aýdaly Arar köylüniň Aral deňiziniň gurulmagyna sebäp bolan Sırderiyadın ve Amderiyadın gelen tuğların ağırlığı sebep bulunmurdu. Altın asır Türkmen köylülüğüne tevhid etmezlik bulmanı sebep olacaklar. Dolayısıyla Aral denizine koyan Sırderiyaya, Amderiyaya tevhidi deriyaları yok. Bunlar bağırı yok. Zey tuğları, yerastı tuğlarının akmağı bunda haçanın bir vakit tamamı gelme mümkün. Şu tamamı gelinden sonra da Arar köylünün, Arar lengzinin betbastırlığının Orta Asya'nın tepesinden ikinci betbastırlık bolup inmeyi mümkün. Aslında her edende bir juda ulu tevi betbastırlık, ekologi betbastırlık bolmagy juda ihtimal bakımına tağzın pikiri diyen ılma başkalar da diye devlet siyasetin bunda varırınız. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy ekologiýa meselelerini ýakyndan öwrenýän Aman Murat Bugay bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler barada siz näme pikir edýärsiňiz? Azatlyga ýazyň pikirleriňizi paýlaşyň. Gepler Azatlyk radiosu Kepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň dini işgärleri dep düsturlaryň öz boluşçulugyny hemde ýörelgelerini saklamagy ara alyp maslahatlaşdylar diýip Türkmen döwlet habarlar gurulugy habar berýär. 24-nji ýanwarda Gypçakda Türkmenistanyň ruhy mescidinde geçirilen maslahatda milli dep düsturlar hemde ýörelgeleri dini nanjy gorap geljek nesillere ýetirmegiň dinarlaryň mukaddes borçlary da bellenildi. Şol wagtda Türkmenistanyň dini nanjy sebäpli ýagnaýan adamlaryň hem azadlygy, häkimetleriň wahhabizm, ekstremizm aladalarynyň hem bardygy aýdylýar. Eýsem Türkmenistanyň din we milli dep düsturlar ýörelgeler arasynda nähili açyk aýdylmaýan çaprazlyklar bar. Azatlyk radiosu bu arada Pragada ýaşaýan we din meselelerini ýakyndan ýerleýän ýazy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeş boldy. Bu taýda çaprazlyk gaty uly ödem köp ýöňden bäri aýdylyp gelniýär, baryp ýurt garaşdyrlygyny alaly bäri. Ogul bilen şol çaprazlygyň nämelerden ibaratdygy aýdylman gelniýär. Şuny çenli, ine şu soňky ýaýran habarda da Gypçakda geçen maslahatda nähili mesele seretdiler. Din bilen dep desur haýsy meselelerde ilalaşmaýar, haýsy meselelerde ilalaşyp biler. Şu zatlar açyk aýdylan ok, häzir çenli, hiç açyk aýdylan ok. Ýöne näme üçin açyk aýdylan ok? Men onu bilemok, belki de şu meselelerini çözüp bolmayanlygy üçin aýdylmaýandyr diýip pikir edýän. Ýöne hakykatda din bir zat, dep desur başga bir zat. Sebäbi biziň dep desurumyz gaty irki döwürden gaýdypdyr. Din soň geldi. Meselem
hingilli uçmak diye ya otdan bökmek diye ya da bir şolar ýaly göge tükürme ody kapalama diýen ýaly däpde surlar gaty irki zamanynyň gelýän zatlar. Din egerde biz İslam dinini alsak, ol son gelli 10-njy asyrlardan soňky gelen täze bir medeniýet. Hudaý berdi, ýa-ni şu din hem ýörelgeler däpde surlar meselesini, şolaň arasyndaky çaprazlyk meselesini türkmen häkimetleriniň bir anyk gurdat aýtmaýanlygyny aýtdyňyz. Ikinji tarapdan din meselesi, däpde surlar meselesi şu howpsuzlyk guruluklaryna tawşyrylan ýaly, şu howpsuzlyk guruluklarynyň adamlary şu diniň içine arlaşan ýaly maglumatlar gelip gowşýar. Bu ýagdaýda ordan bir çözgüde getirirmi ýa-da bu çylşyrymlaşdyryp bilermi meseleni? Çylşyrymlaşdyryp biler, has bulaşdyryp biler. Meselem öňrek Şiir Molla diýilen mollanyň türmede ölenligi, onuň oğlunyň tutulanlygy, şonuň imamlyk edýän meçidiniň ýumurlanlygy aýdyldy, sebäbi ol Wahhabizmde aýplandy. Inni egerde mesela başga çırak seretsek, meselem Wahhabizm näme üçin dörýär, ýa beýleki akymlar näme üçin dörýär. Şol meseleniň şu tarapyna da seretmek gerek. Sebäbi bir ugur, bir ýol adamy kanagatlandyrmaýan bolmaly. Şoň üçin adam bir ugurdan beýleki bir ugura geçýär, ýa da bir dinden başga bir dine geçýär. Şol çäreleri meselem organ işgärlerini tawşyryp şol adamy türmäge basmak ýa-da ýok etmek bilen meseleni çözüp bolanok. Meselem Şiir Molla meselesine gelsek ýene-de Wahhabizme. Şiir Molla oğlunyň ýygynyň baranyna, türmede oturan oğlunyň ýygynyň baranyna onu saklap alkalylar, soňra onuň jesedini getirdiler. Meçidini ýykdylar. Ýöne şoň bilen Wahhabizm ýok bolmady. Ine meseleniň şol tarapy bar da, şol bir adam ýok edeniň bilen ýa-da birini lalaşdyranyň bilen mesele çözülmeýär. Ýa-da bolmasa ýaşlaryň beýleki dinleri kabul etmek tendensiýasy ören güýçli Türkmenistanyna, başga dinlere geçýärler, islamdan başga aýry dinlere. Olaryň öňüni aljak bolup görüşýärler. Ýöne ilkinji nowatda şoňa düşünüşmek gerekmi diýen. Näme üçin olar başga dine geçýärler? Ýa-da bolmasa biziň musulman dinimizde aglaby köplüğün uýan Imam Hanafi, ýagny Imam Agzam mezhebi şol mezhepden beýleki bir mezhebe geçýärler. Näme üçin geçýär şolar? Meseleniň şu taraplaryna gaty ýüzlü garaýarlar. Beýleki bir tarapdan mukaddes saýlayan ýerlere gözegçilik edýän adamlar, olar ägirt uly baýlyga eýe bolýarlar, olaryň üstünden pul diýe edil garyaly ýagyp dur diýip gurrun edýärdiler. Ine şol adamlarym dini meseleni däpde sury şol öňkü düzgününde, şol gelýän düzgününde saklamaga jan edýärler. Şu zatlaryň özi milletin içinde halkın arasında düşünüşmezligi dörediye. Egerde Sowetli adamlar bolsa, elbette din hökmany suratda döwletden aýry bolmaly. Şol gelinen netije gaty dogry. Dünýäniň köp ýurtlary şol usuly ulanýarlar. Hökümet bir aýry zat, din ol bir aýratyn bir ugur. Ine şol aralygy taky kesitleseler, taky aşsalar, kimiň näme haklydygyny aýtsalar, şu dini wekilleriň näme haklydygyny, bu näme hakynyň ýokdugyny aýtsalar, ine şonu mesele aýdynlaşyp başlanarmy kadip pikir edýän. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyny din we däpde surlar barada din meselelerini öwrenýän ýazy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Adatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan türkmenleriniň arasynda giň aýranlyk edilýän neşe maddalar we neşe keşlik barada söhbetlen dowam etdirýär. Ma'lum bolýar, Owganistan dünýäde neşe öndürmekde birinji orna eýleýär. Ýagny bu ýurtda dünýäde sarf edilýän neşe maddalarynyň 90% öndürilýär. Mundan başga Owgan resmiler ýurtda neşe keşleriň sanynyň barha köpelýänligini aýdýarlar. Eýsem bu sosial kesel Owgan türkmenleriniň arasynda nähili ýaran we oňa garşy nähili çäreler görülýär. Kawulla kawarçymyz Şamerdan Ulmuradynyň taýýarlan söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Demirgazyk Owganistanyň Balx welaýatynyň Şordepe etrabynyň ýaşullary neşe satýan adamlary obadan pirar etmek kararyna gelipdir. Hem neşe keşligi ýok etmek üçin il bolup alada etmek kararyna gelipdir. Bugünkü gepleşigimizde Daşgüzer etrabynda neşe keşlere neşe goýdurýan keselhananyň başlygy Lukman Muhammed Ihsan, Şordepe etrabynyň arçyny Abyt Nazar, Demirgazyk Owganistanyň Balx welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy Abdurreşit Dowran, İlyaşulsi Hacı Abdülkerim, Lukman Abdurresul, Muhammed Osman Ahun gatnaşýar. İlyaşulsi Hacı Abdülkerim, siz neşe keşligi, neşe satýanlary obadan ýok etmek üçin
Nähil böyle karara geldiňiz? Näme bu neşekeşleri ýok etjek obadan? Neşe satýan ya neşekeş ya podarkeş hiç aýsyn hem hallamyz ýok. Billeri öňden ahire tutup alýar. Cezadan berýär, tutup alyp hökümetlere meltip berýär, billerden ozal gelýär. Ýydyňdan 5 rupiýa puly barsa. Hem işenem aýtýar, ýekem görýärler, ýek görseler hem podarysyn hem hallamyz ýok, neşe benden hem satýarnam. Billeriň meýdanda adamyz hem duran ýok, şolara gaty durmasak, malymyz hem duran ýok, wejimiz hem duran ýok, abraýymyz hem duran ýok. Kan ýaýrana goýamyz ýok, piranam etýär. Hökümetim şoňa hemkarlyk etsu, satýarnam, çekýarnam, biller goýmasak, aram ýaşasak, gözlerimiz hem duran jaýynda dursa, billeriňe haýşymyz. Türkmenlerin arasında da neşekeşlik var da, şeýle mi? Neşekeşligem var, podarkeşligem var. Şäherde roýra satylyp oturan jaýam var. Satylyp dursa, ikisini goýdursak 3 surenýe başga tapylýar da. Muhammed Osman Ahun, neşe satmak, neşekeşlik dini nukta-i nazardan nähil? Dini nukta-i nazardan bolsa insanyň fikrini bijaý etmeklikde oňa bolsa şükür diýip aýdylýar. Kullu müskür haram diýen Nebi Aleyhissalatu vesselam. Her bir mesetjon şükrana getirýän näse haram diýip aýdan. Balx welaýatynyň welayat geňeşiniň agzasy deputat Abdurreşit Dowran, siz bu urda näme diýebilirsiniz? Kawmlaryň asasy neşe urda we neşany goýduruşlyk urda alynan geplerini hem ýana ýaşullar sözlerini aýtdylar. Hökümetlerimiz kanuny pul üçin amal edenýoklar. Men kawmlaryň gapdalynda bir hyzmatkar bolup duruşlygyna we hem kanuny şol neşewentler ýa neşe satýanlar ýa kanuny teslim alpdyrlar. Gaty hoş boldum. Muny goldayan her kim eltarsyň, neşeden eltarsyň, wad muhadiradan eltarsyň. Bir familde bir neşewent bar bolsa, bir neşewendiň harjyny 4 adam bolup gyn tap berýärler. Mektebden galýar, atasyna neşe pul tap berjek bolup, yani üýde ayal oglanşaklar paxta ýygýar ýa-da dokma dokýar, her bir wazifa maşgullanýar, atasynyň ýa enesi ýa agasyny neşewent bolsa neşe pulun tap berjek bolup, oba arçyny abyt nazar, sen neşekeşligiň, neşe sowdasy bilen meşgullanýanlaryň öňüni almak üçin näme çara görüp bilýärsiň? Bizler kumandan emliýanyň alyna biller ýaşullar bolup, qarýadar bolup, reis şoralar bolup, aryda ýazyp berýär, neşe baradan, podar baradan biller jylawyrlyk etjek, sizler billere hemkarlyk edin, biller sizlere hemkarlyk edersiz diýip. Biller neşewentleri tutup eline eltip beren pillak bilemiz ýok, ýa pul alýarmy ýa başga etýärmi özlemizden öňde gelýär, jemlenşdik, oturuşdyk, satýanyň biller alyna alala, çekýanyň alyna alala, biller pirar bermelenmede şonu pirar edele, her rakamda bolan piller şonuň alyna alal diýip biller hemmek şoňa ikdam eden. İle aýtýarny, tokul şoranyň namaýandelerini, reis şoralaryny, aksakal ýaşullaryny hemmelerini jemläp, hemme gurrunmy şylşynyň alyna alalyň diýip mana bir bazar gün 3000 neferler aýtýar şonuň alyna almaklyk zerur. Neşe çekýän adamlar billeriň bir gün malymyzy ogurlap gider, bir gün halymyzy ogurlap gider, bir gün jowanymyzy ogurlap gider, bir gün arpamyzy ogurlap gider, biller aram ýaşamana şol adamlar goýmuyor. Şuňky gün neşäniň ýa podaryň puluny tapman, ogurlyk etdirýär şol, kumar oýnatýar şol, adam öldürýär şol, hemme pisady maýy şol bolýar. Biller şona güzerände iýip içmesine ýok bolsa il bolup biller kömekleşmäne gaýyl. Satyşlykdan ýa çekişlikden ýa istifade edişlikden özüni tarsa. Neşe sowdasy bilen meşgullanýanlary hemem neşekeşligi ýok etmek üçin siz il ýaşullar bolup bil baglapsyňyz da. Hawa biller hemme şunu goýduralyň ýa özlemde şu ýerden göçeliň ýa biller neşeden istifade etýän adamlara öz aramyzdan çykaralyň, aram ýaşalyň diýip biller şol ikdamy jiddi alan. Hem satýany. Luqman Muhammed Ehsan, sizin kliniğinizde hança adam neşekeş neşani terk etdi? Bizning programmamiz Birleşken Milletler Teşkilatyny şu neşe we jarayim defteri we Islamic Relief degen bir muassasa bar. Onu kömeki bilen şurada şu program açyldy. Klinikimizde işleri şol neşevanlaryny tanıp klinikge uzatýar. Klinikde ular 20 gün tadawi bolýar. Neşevanlaryny 1000den köprak adam tadawi boldy. Jemgyýetçilik işlerimiz şol ýaşyllaryny şöyle jalsa alýar. Klinikimizde ular bilen tabadily afkar etýär. Neşe satkanlar ýok bolmasa, tedawimiz natija bermese. Şu neşevanlar agar neşe satkanlar agar ýanyda bolsa, ýene ularga berýär. Luqman Abdurasul bir neşekeşe neşe goýdurmak üçin näme etmeli? Oňa nähil bejergi bermeli? Bir adam awal bir neşäni öwrenen bolsa awala şonu bilmek gerek-de, şol neşäni nädip öwrenipdir, nähile şonuň ýaşy nähile, şonuň güzeranyň düzgüni nähile, ol biller şonu odal bir anyklyar şonu. Onun anyklandan soň soralyp, onu odal bir häzir etýär şonu. Ruhi eger on öde ýörekden hallamata, ruhy eger şoňa çynykmata, goýjak bolup, onda olar soň goýup bilmeýär. Şonu biller odal çynykdyrýar. Öldümiziň mana şu ýerde klinikimizde
14 biz terekillik var. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmardan Ulumrady. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza senlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.